Sen gel-de maňa ber agay. Sen sen ejeni sikin bile azarla oturup bana ejeni sikin hazır öme. Erkek Hey. çıkmanla buna bolandır ejeni sikin bile. Bararyn eken. Sıra goýsana. Bararyn eken Türkmenistan bararyn. E, Türkiye'ye Götüňe dykaryn aýagy götüňe dykaryn ejeň. Gel. Oturan telewizor götüňe tykyp aýtdyran ana. Garaş görersen ejeň goýun. Haýyr mu görkezýän telewizor götüňe tykyp aýtdyraryn haýydy. E patlan gepleme inim. Götüňe sıkaryn az eşitdiňmi? Kelle muny bile Kelimçe rakamlyna tykaryn rakamlyna. kelle. Agam Eşenki. Gorne ejeň yani satır gepleme. Yumurta kelle ejeň. Ýüzüň görkez kakatdan bolan ýüzüňe dökeýin. Nime diýýär yumurta kelle. E tukur goýber. Bak sıra var yine yüzümde alayım. Kedip bilýän, şaplam. Erkekiň ýüzüni aç sen. İki işin var, aşıklar näme? Bolup durşuna gara gorka çykjagy meýdat dursun. Gitsin onda. Oy kesin ejeň sikin. Bare kakatokda bolan ýere geçme. Sen kıska takma sen ejeň sikin. Ýüz kotak bolan Ejeň söz. Bunu zatdan aýdyr da ejeň sikin. Satyry yumurta kelle sikin. Barasan bara tik goýarna. Sesini diýene ejeň sikin gepleme zaýy sana gepleme diýor ki ha gepleme gitsin ya. Bina. Eh, leke. Ya bak siktire var mı? De o neferi siktir bar. Siktirme ne var mı? Sen gürleme. Ya bak siktire var mı? Sen siktir. Satır böyle. Tanrım, ejeni sikin tanrım. Bay bir yanımda bolan bar. Ölüp dedim Mehmet bilene ejeň sikin elinden gelecek götüňe almak. Bakalım Gepleme bina. Koyartma. Sikir koyartma. Bir yanımda bolan. E, sen benim sikimden öpýän ejeni sikin otur çaga e. Ey sen, sen men öz sikimden bolana. E, sen benim sikimin kellesinden yiyen ejeni sikin öldürýän al sen sen hazır e. Üç adam öldürdün. Sen hazır e. Bu koysun. Ağzını alıp bir kette sik ejeni sikin haram döndüm bolan e. Gide harame. Ey. Senin ulat bolanlar ama senin oğul bolanlar ama. Bol bolsun abi. Böyle. Koşa, Gitti. koşa. Oo, hava akıllım. Karayda şu götüren ejeni sikin. Siyahı çıkar bile. Ey götlerin 40 kulaktan bolan gowja görleşäýdi. Goý sesin ha. Goý sesin ejeň. Anam. Anam başgasynyň başşoga, başgasynyň uçsana. Alo. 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 Kadının yani gir otur. Koşa. Ha. Yani. Şey, ikisini alarım, bilirdim. Hawa, bir-birine podderşka etjek bolup, ikisem deňine sünnede sögmek üçin gelipdirler öýdýän ýaňka. Bol, bol, menem goşulaýyn, bol, senem beýleden, senem goşul. Iki bolup häzir ýarýas sünnedi, ýeý. Haw, Kurbançik, haw. Çatyrbek sögülerdi. Ben şu ip bolan sokma sıçmalayım men çaga näme üçin? Alo. Gowmy balam? Vay gowy balam sen gowmy balam? Приятно слышать. Приятно слышать. Приятно слышать? Да. Çok приятно слышать. Tom. Как, когда девушка тебе говорит бала. У, у тебя вот это наушник не работает, у тебя там хыш-хыш делает. Вообще. Там хыш-хыш делает. У тебя вообще не, извините, пожалуйста, уши у меня, уши бессонницы, уши забрали. Уши, уши, муши, да? Короче, как теперь нормально? Теперь вообще нормально, вообще супер. Э, как дела у тебя? Как тебя зовут? Хорошо. Меня, меня Мердан зовут. А тебя как? Как, как, Мардан? Мердан. На Мардан, а Мердан. Мердан. Э, Мердан, откуда ты? Ты у тебя там шықыр-шықыр? Ты что, посуду моешь, что ли? Да. Слышно, да, прям? Э, слышно. Вообще, вообще слышно. Я, я, я такой парень, видишь? Если ты мне уходишь, я все делаю. Я, я всегда выхожу. Если ты мне выходишь, говоришь, что ты, что ты говоришь, я не поняла. За, за меня. Как, как правильно? Как правильно сказать? Не поняла или не поняла? Как хочешь. Самое главное, как да, самое главное тебе нравится. Мердан. Мердан. Жанна. Жанна. Почему, почему ты не показываешь лицо? Лицо не показываешь. Почему? Ой, потому что ты много здесь. Вот. Видно? Видно? Все? Aý, çaý şeýle bir gowy edýär, çaý şeýle bir gowy. Tualete barsaň hasam gowy gidýär. Приятного аппетита. Merdan. Jana. Ara, tijek ýykaryp gördüňmi? Блин, это некрасиво. Почему это некрасиво? Это же естественно, это же естественно. Кто, кто кушает, кто пьет, потом в туалет ходит. Просто немножко да, düşünýän, ne diýen. Başga näme Это просто слишком, понимаешь? Ну, как тебе нравится говорить. Ну, просто совет. Ну, лучше их придумать, потому что это не очень. Ну, как, ты понимаешь, да? Дед. А как звать тебя? Merdan Gowmy? Alhamdulillah. Meň adymmy? Adyň näme Nikoşa? Как? Motoş, motoş. Ha, mot Mot diýýärler, mot. No. Mot diýiş, sot diýiş, pot. Eken özüne owadan olmak. Niko yan gelsene. Yok, Merdana. Näme soğuk herin atıyor näme? Tagy gurulacak mı? Ýa ýa. Näme näme goşulýar? Men gürläýin. Sen Наконец-таки, да. Кто-то Ye, biz da biz awazada Нет, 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 это не угадала. Otyr. Saňa otyr diýen. Türkmence gürlesene. Indi Smiley, sen indi şo şo taýda oturanyň görkezjek bolup goşulyňmy, reklama etdiňmi, näme etdiň indi, näme edeniň ol? Bolýa, men bir düşünerdim reklama etseň, Seýşelde oturan bolsaň, Maldiwde oturan bolsaň. Ýe, men Maldiwde ýa-da men zatda diýip otursaň, hä? Seýşelde diýip. Men Saňa Allah diýýän. baş agyrdyňka diýdim Aşgabat. Ýaňky saňa diýemok, ýaňka diýýän. Näme etdiň ol? Geldiň, goşuldyň, görkezdiň, oturdyň gürlemän, soňam çykyp gitdiň. Näme diýdi-a? Haý, ýok. Näme işleýäň Ataşka? Ataşka däl o, Mugtaşa meniň. Salam agam. Ke gürleýäň jyns kimeň üstünden. Gel ikimiz dogan bolaly. Adyň ne? Adym Ali. Meniň adym Sünnet. Bolýar. Näme işi, näme işleýäň? E ýatyryn özü. E ýüzüň görkezsene hemmede-de baş, erkek adamda baş ol. Ýa ýüzüm görkezmän aýtan. Näme bolýar ýüzüň görkezseň? Ýa ýüzü görkezem ýa ýüzüm. Muhammed Ali gerek bolsa ýene müň ba. Habarlaşa. Bolýar. Bolýar diýär, a men näme diýen. Maňa aýtýarmyň? Muhammed Ala diýen. Agam näme işleýäň şu wagt? Ýatyryn ýa ýatyryn. Äý sen özüň sik bolaňda näme sen özüň hem bir ýumurtlaýan zadasyň. Ijiň amyny hepsini gotur ejin seni. Gel-de meň sikim üstünde otur. Gelse men sikim kellesinde otursan ejin seni gotur bile. Gotur diýorsyň ha, meniň sikim üstünde otur diýýän ha. Ýaşyňa şeýle götüňe sikdirip gördüňmi? Sen ha sik gördüm. Men hemen seni sik gördüm ejin seni. Alo. Gotak. Bolla gürle. Ejin sikime sana ne gurlayım ejin sikime. Ikisem deňine çykyp gitdär o. Aýda. Sögüşip ýadadylar öýdýän. Agzyna da kitleýin. Aý, sünnet, aý, sen ýaman malades eý bar. Eý, sen hiç kimden gorkmaýaň aý sen. Aý, jana da bar, seni söýüp ýalňyşmandyryn men. Nikoşa. Hä, niräň görkezýäň şo kelläň näme zat ol? Kelläňmi ne? Ýassyk. Hä, ýassykmy? Aý, ýygyrt ýygyrt onda kelläňmika diýdim-de. Ýogaý, Nikoşa. Hä. Başlaýardyr serediň. Nikoşa. Hä. Eý, ýaňkyny goşaýynmy? Sünnet, ýaňkyny goşaýynmy? Hä? Ýaňky gerek däl agzyňa da Ejeňizki agzyňa. Ýadadyňmy sögüş, meň üçin sögüş ýadadyňmy Sünnet gowareňokmy meni? Ýatasym geletdi meni, ukum geldi. Ukyň gelmesin-de bir gezejik şuňa sögüp çykaýda, Sünnet jan şuňa sögäýdä meň üçin, balam. Sen çişik. Waý seniň ejeň sikeýin burnuň sakgalyňa sikeýin gözüň ýüzüne sikeýin seniň gandon trýapka. Bolanda men seň götüňe sikeýin. Sen götüňe açsaň ýalaňaç bolsaň ejeňi sikeýip ýerde bol. Gel ýanyma men seni nätjegin. Çykaraýda men bolmasa özüm çykyp gidemen. Bir sikerin bara. Çykmada sünnet. Sünnet, menä sen bara güýçli zat meň arkamda hemişe durýa diýip bara seni söýüp otyrdym ýöne bara gitdiňdä senem. Waý bu ajap adam söýýär ekeniňi. Ýok kim diýýär men seni söýýän kim diýdi ony ony söýýäni seni söýýän-ä men sen ýaman güýçli sen ýaman daýow. Bile Arkamda diýdim. ýaly durjaklaň biri. Men ony oýnap diýdimmi? O oturana oňa diýdim. O o gitdi saňa diýdim. Hmm. Men gidem bana da öyle diýýär. Ýok, hol saňa zat diýemok, men saňa gidemde ýaňy iş diýmedim men. Ýüzüň Näme görkezäý. aňa näme? Hemişe bolýar smile goýýar. Näme boldy? Hä? Näme bolany konkretno aýtmaň. Ýöne şeýdip gözüňi jüýjertip duran smaýlik goýýaňda diýýäň. Toba. Näme men başgalar goşsam, goşsam sen sögüşeňok, ha? Meni? Näme üçin hawa, näme üçin men başgalar goşsam sen sögüşeňok? Sen sögüşeň, başgalardan gorkýaň, ha? Gorkamok başgalar, hiç kimden gorkamok. Indi gowy sen gowmy? Onda sög. Näme üçin sögüşiň? Sögüş onda. Sögüş-dä başgalar bilen goşanma goşan wagtlary. Sögüşmek otyrsyň ýöne. Başgalar sögüşenok o sögüşýär. Alo. Hä? Sögüşýär. Näme üçin sögüşenok? Ol sögüş. Hoý, Azat jan, Otursa. Meň üçin men barýan. Gürleden, gürleden sögüşjek bolup otyrana seň bilen. Gürlenmi? Meň bile sögüşjekmäý? Hawa, sögüşeli. Ýa-da narwanýan tokga bolupsyň-eý. Nirede sög? Eý, seň maňlaýyňda saçyň ýok gözeýnek näme gerek-eý? Eýranly sen näme nirede? Näme nirdeligiňi bilip gelip berjekmi maňa? Eýranlymy nirede niredeligini oňa barjak menem. Gel Eýranly. Eýrança sögmi? Agzama gara iki gulaç bolýar-eý. E, kerm güni. Gitdämi sen e, pasla Bolýarmy? Aý diýme, aý diýip heleý aýdylýar. Sen heleými kaýsy? He, Eýran däl, Eýran. Ýok, siziň sögüşeňiz bolup içim gysyp gitdi. He, Miko. Sen sögüşeňok. Naslama ýazyňda? Ýok, ýok. Sögüşdi, nasyň ýuwdaýma oýuny birden. Ýok, nas ýuwutma, nas seni. Gorkunjyndan oturyp goýbermesin. Näme? He, sögüşde bola, Eýranly. Eý, Ali, Ali, çalt-çalt sögüşäý, sögüşjek bol, bir çalt-çalt gürläp sögüş. He, o sen söýünok. Şonuň üçin sögüşenok. Bir şapbadyp kelläň kelläňi alyp gider-eý. Kelläňe garap boýnuňam gyrýan seni. He, türkmen gepler. Näme gepläýin? Gaý gyra gal çykaryn hiç kim ýok ýerde bir sikerin agzyňdan tikin görünip dur kiçilik bol. Goý sesiňi. Goý. Goý. Waý Allajan, eý, bulaň sögüşlerine serediň indi. Ýüreklerim gysyp gitdi. E bir normal bir çat-çat sögüşeňiz ýokmy araňyzda? Alo bilen çat-çat. Sögüşmäni bilenok-a. Sen gowara-da. Sögüşmäni bileňok. Ana gördüňmi men gorkdum. Sen gorkýaň diýýär. Sen hem şolardan gorkýaňmy? Şeýle bular Eýranly. Eý, ýanyňa baryp sikerin kiçijigin ýabylyp alsaň görüp dur. Beş beş arz edin. Gürlemäni bileňok-a sen. Näme? Gürlemäni bileňok-a sen bir. Türkmenistan. Boluň sögüşiň çalta 20 çakyrmaň men kyrpygyma gitmeli. Kyrpygyma gitmeli kyrpygyma. Ha. Şoň üçin sögüşiň 20 wagtyňyz bar. Eý, oňa sen buzaýna gitme. Ýap. Ýap. Buzaýna guly. Aý, Ali, sögüş bolsaň sögüş-dä. Neýleý bir sen sen men ony gowy görmeýän ekeniň, söýmeýän ekeniň meni. Söýenok, söýýän bolsa dawny. Näme edeýin? Näme etseň? Kuzenine garaý. Hawa, Azat şu wagt kyrpypdyr men. Görmediňmi? Kyrpypsyz oturýardym-a. Eýranda bar bul azat. Sünnet geläýse sünnet özüň sögüşip beräýdä akylym özüň ile ana balam ile men häzir baryňyzy pytradýa serediň indi. Şu giden ogana şuny ýör. Otur. Otur. Sünnet ony çykma çyk gidýär. Aňryky yslamy ýoka bardyňyz ki. Ýoka baryp bara islän zadyňyzy aýdyp otyrdyňyz a oňa. Wah eý. Sünnet gelme, sünnet. Gel häzir sünnet blok edýän seni. Wapşe bilmeýäň. Söýjegem däl seni. Gelmese. Bol söz bolar diýýär. Azatjan, sen akyllandyňmy? Ha? Gideniň ýadyňa düşenokmy gelip oturyp efirde? Ýadyňa düşdümi? Gel-le. Motor. Düşünmedim. Çanakmy sögüşeniň? Gürleşin Ali, gürleş özüň. Sen Ýap efir. Näme üçin? Näme üçin ýapaýyn? Oňa kadar akmış. Sögüşen nasıl sögüşilýärmi? Yüzde. Kelli. Üçin buna. Hey, men yanıma bir kellen beraber kim bir gör korku kaç gider. Sag boluň adamlar.